Salam Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Web saytymyz siz üçin ýene-de peýdaly videolaryň birini hödürleýär. Elbetde biz öldürüjülük toplarymyz bilen bugün Maýa Quliýewa köçesiniň 23-nji jaýyna ýerleşýän Aşgabat Çeper halçylyk karhanasyna mehman bolduk we siz üçin gerekli peýdaly pursatlary ýadga geçirdik. Elbetde biz bilen galyň. Toy bayramlar üçün, şanly seneler üçün iň gymmat sowgat näme? Elbetde biziň türkmen hallarymyz. Mehribanlar sizi Aşgabat Çeper halçylyk karhanasyna ýerleşýän 6-njy timler dukany bilen ilk sizi tanış edeýin. Elbetde bu dukanyna ýerleşdirilen ähli sowgatlyklar elbetde bu dukanyň müşterileri üçindir. Bu yerde haly we haly önümlerini arkaýyn saýlap satyn alyp bilersiňiz mehribanlar. Ýok, renkini, halyň ölçegini men özüm saýlajak diýseňiz, onda bu karhana öz müşteriler üçin buyurmalarym kabul edýärler. Siziň isleýän renkiňizi, isleýän ölçegiňizi diýen wagtyňyzda size taýýar edip berer. Aşgabat Çeper halçylyk karhanasyna zähmet çekýän elleri Çeper türkmen denanlarymyz biziň türkmen hallarymyzy dokuýarlar. Elbetde biziň bu duran ýerimiz bolsa şol hallaryň dokulýan ýeri. Häzir şol pursatlary size giňişleýin şu video arkaly ýetirer. Elbetde bu videony öçürme. Türkmen hallarynyň at awraýy dünýäde bolmagy ýöne ýere däl. Onuň nepisligi, owadallygy göreni haýrana gallarýar. Göýleriniň owadallygy, renk taýlaşyklary, gara bir söz bilen aýdanynda türkmen hallaryna synyp eseri diýmezlik atlan mümkinnäl. Türkmen Portal web saytymyzyň agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün siziň ähliňizi Aşgabat Çeper halçylyk karhanasyna alınıp barlayan işler dogrusyna tanış etdim. Elbetde Aşgabat Çeper halçylyk karhanasy bilen habarlaşmak isteseňiz, ekranda görülen telefon belgilerine ýüztüp bilersiňiz. Siz bolsa Türkmen Portal web saytyndan daşlaşmak sebebi Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.